Siz özüňiz türklere deň apdan oturmaň. Gidin türk eskerlerine seredin. Salam, sen videonu seyrettim ve sessiz galyp bilmedim. Men Türkmen ve Türkmen yiğitlerimizin awraýyny goramak maksadı bilen sana yüzlenýän. Biziň şehitlerimiz bady ve şuwagdan ba. Türk eskerleri diýýän welin, eýwalla ýöne biziň hemme Türkmen yiğidimizem gulluk etdi. Gulluk etdiler ve gerek wagty öz maşgalasyny ve watanyny gorap bilerler. Men atam, babam, kakam, dogonlarım, iň esasy can yollaşym, namusly, mert, güýçli, akylly Türkmen ýigididir. Ve ayal maşgala hormaty soňsuzdur. Hem öz halal zähmeti bilen pul gazanyp maşgalasyny ekleýär. Men bilýän Türkmen ýigitlerim şeýledir. Senen bir zat diýmeden öňce pikirlen, düşünnäme diýen oko, gözle. Sen bur tapar adam seretýär.